Salam, kadardan tomoşaçylar, edi dilleşler, mekromanda onlar. Aýplaşmaň, bugün hastalyk sebäpli sesim gowdar. Bugün gaty köp ýaşlardan geçenedeki efirden soň köp san haýyş gelip boğuşdy. Köp saýdýa meselem diýe biz hiç zat bilem dok diýeli. Biz norlan duruşy bilen täzeden göreşe başlajak. Näme etmeli? Diktatorlara karşı ne edip özüňi tutturman görüş bolýa. Onda da täsirli görüşmeli. Sebäbi biziň wagtymyz az. Gaty köp wagt ýitirdik. We ýitirmäge dowam edýär. Şoň üçin özüňi tutturman ne edip täsirli görüşmeli diktatorlara karşı. Şoň bilen baglanşykly gaty köp pikir alşyk boldy. Gaty köp maslahat boldy, gürrüňdeşikler boldy. Şolardan men sorawlary, käbir sorawlary allym. Oňdaşyndan sorawlardan daşaryn garaýşlar, amma o garaýşlarym allym. Hemmesini bilelikde şu gün siziň dikkatyňyzy ýetirer, aslında sesim açylar öýtdim, açylmady. Şoň üçin mehremanda onlar häzir Azat Isakowa duýgudaşlyk, ýürekdeşlik gollugy manasynda şu Azadyň taýýarlan videosyny hemmemiz bilelikde dünýä köpçüliginiň dikkatyna ýetirelim. Ondan soň tema girip watandaşlaryň ýiberen sorawlaryny, jogaplary, maslahatlaryň netijelerini siziň dikkatyňyza ýetirelim. Häzir kysgaçyk videomda tomoşa edelim. Soň tesbihçilerimiz bilen salamlaşalım. Şuňky gepleşigimiziň temasy diktatorlara garşy nädip täsirli özüňi tutturman görüşmeli. Görüşe başlasak, ýa öň bir synanşy edip paltasy daşa degen ýa-da topar bilen bile şowsuzlygy uçuran soň tögeregindäkiler şowsuzlygy uçuran soň çekilen watandaşlarymyzdan maslahat geldi. Nädip täsirli görüşip bolar? Biz durşy bilen baştan täzeden biz görüşe başlamak diýär. Eger mümkin bolsa da kysga wagtda görüşimizden netije almak diýär. Ýöne görüşip durkak özümizi tutturmak islämzok. Özümizi tapdyrmak islämzok. Arkaýyn görüşeli. Bizi tapmasynlaram, bilmesinleram, görünüşinde sorawlar geldi. Şu temada pikir alşdyk öz eginleşlerimiz bilen, watandaşlarymyz bilen, tomoşaçylarymyz bilen ýa-da dürli pikirler ortaga atyrly. Şol
ortağa atılan, ortağa üýçürilen, tümmöklenip üýçürilen pikirleri, teklipleri, maslahatları hemmesini gowy edip gardyk we çykan netijeni şuňa siziň dikkatyňyzy getirýär häzir. Şuň duruş bilen turup baştan diktatorlara garşy nähili täsirli göreşmeli. Näme etmeli? Özüňi tutturman, gyzyňy bildirmän. Şu zatlar barada öz tejribelerimizi, maglumatlarymyzy üýşürdik, emmesini gowy edip, garşdyryp, sazlaşdyryp siziň dikkatyňyza ýetireli şuň. Biziň hemme zatdan orta esasy maksadymyz halkyň ruhuny güýçlendirmek. Gyzga wagtda watanymyzy şu haramzadalardan azad edip halka geljek gaýgysy bolmaýan bir döwlet sistemasyny ýaşaýşy hödürlemek. Biziň bir wezipede zatda hiç gözümüz ýok. Hudaýa şükür. Biz dünýäniň niresinde bolsam öz başymyzy çarap bilýäs, arkaýyndyk bilen. Öz işimizi edip bilýäs. Diň özümizde de hemmekşe peýdaly bolup bilýäs. Şoň üçin bizim üçin problema däl. Türkmenistanda işler, eger Türkmenistanda däl, daşary ýurtda has köp lobby edip Türkmenistan daşary ýurtdan gollan diýerler, daşary ýurtda işler. Biz hyzmatkar, biz hyzmatyň adamy. Eger hakykatdan ham şular ýalakay päsgel berjek bolýan bolsalar, päsgel berjek bolýanlara bir zat aýdysym gelýär. Ilki bilen päsgel berjek bolýan adamy tanan. Bu adam kim? Nähili adam? Şu adeçenni boynu ýitdirme. Şu adeçenni näme etipdir? Boynu ýitdirme. Näme üçin Türkmenistandaky türkmenler öz problemalaryny, Türkmenistandaky hakykatlaryny aly öyle bize ananyp bize iý berýär. Näme üçin? Onu da dünkü mesele däl mi? Onlar şeýlan bäri. Türkiýe Döwletleri Radio Guramasyny soň azatlyk radiosyna daşardan işledik. Şu zatlar gözüň önünde tutun. Ýatan ýer bolsun, jaý jennetden bolsun. Abdukulaw bilen bileşdik. Belki o zatlar bilýänler, bilesiňiz hem gelýänler, bilibim içiňizde ýanýanlar belki görünmezçilik edýän mümkin. Hiç olan bir ýöne tejribemiz bar. Ýaşlaň isdegi, ýaşlaň haýşy, hyjwy hemme zatdan ýöňde. Şoň üçin men sesim gowy bolmasa da, şonda da men halkyň öňüne çykyp ýaşlaň isdegini ýerine ýetirjek bolýan. Hassa halymda, ýagdaýymda şu zatlar edýän bolsam, men siziň hüjümleňizden, haýwatlaryňyzdan gorkup, gyza çekilen, ýa ýene pikirimi ötködürün, öýdýäňizmi? Ýalňyş. Ýeke jözüm galsam, ýeke jözüm galsam. Olar ýazat mümkin näle baraýdaly, ýeke jözüm galsam. Ýeke jözüm söwüşän hemmeňize garşy. Gatar kaýyn bolun. Halk arasynda aýdylýan rowaýat bar. Çingiz Han Buharanyň daşyny gabaýa. Her zat edýär Buharany alyp bilenok. Soň iň soňunda içallaryny berýär, ondan mundan gep-gıwatlar diňledýär. Iň soňunda aýdýarlar, bir adam päsgel berýär diýerler. Ýaşy adam diýeli. Şol pirlerden, güýçlülerden biri ýeriň aşagynda çiýlehana galyp şo taýda ogarda diýär eken, dowa edýär eken. Ýekece inanan adam üçin, ýekece dogry hereket edýän adam üçin Allah Taala düşmany şo taýda sokanok. Iň soňunda alalaşylyp gany gülmedi ýaly şeýdip Buhara meselesi çözülýär. Gyzyklan görüň tarih bilen. Diktatura garşam diýe şol küst oýnaýaly, oýnap ýykýanly bir näçe dogry göçüşler bilen ömrüňiz bolsun. Ine şu türkmeni gitýäli. O küst oýnap bilýän. On tanada. Başka da gerek yok. On tanada. Strategiýany işläpdi diýe.
hereket merkezine şolar ýalan saň adam gerek. Ondan göre oglaň oýnany. Tesirlere doňa galaksi temi maglumat hak bolmasa galaksi bilýä diýdirjek bolup ýadamok. Öňüm käbir opozisiýa sumaklaryň rejime halky ýüpsiz aňylan lal gul ýagdaýda sowgat ediljegi wada berildi. Diýdim, Serdar Tagta çykýa 100%-den 500% garantiýa diýdim diýe. Gata dogry. Türkmen ýigit. O näliýe? Iň bolmanda 6 adam bolsa ýetikdi. Onu 3 topara bölýändiýe. Her toparam 2 adamdan şol olara ýetikdi. Ömrüň uzak bolsun. Sen başa täze edip götürmeli adam sen ömrüň uzak bolsun. Diňe biz diýe. Öncelikle herkese selamlar. Şu anda herkesin kafası karışık, yollar kapalı. İnsanların beyni bitti. Ne yapacağını da bilmiyor. İnşallah düzelir, yollar açılır. Allah yardımcımız olsun. Ya şu yollar açılmak gurrumunu var. Zayettiler şu yollar açılmak gurrumu. Doğru maydan var. Yollar açık. Gidip gelip dururlar. Yürüytüp tölemelisin töleyenler arkayın gatnap dur. Yol yapıp diýilen zat yok. Yollar kimin üçin yapıp? Garip üçin yapıp. Garipler üçin yapıp. Ýöneköy watandaşlar üçin yapıp. Türkmenistandaky ýagdaý düzelmese. Adamlar çörek tapan oklary. Gittin Türkmenistana näme etjek? Näme etjek? Açyly ýollar. Gum yiyecekmi? Çäg yiyecekmi? Galaksi. Öňür diktatory ýykyp bilmedik. Halk inni birlikde 2 diktatory näde pikjak? Haramda Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow. Şuna yeterlik tejribe bizde barmy? Galaksi. Bizde bar. 10 adam däl. Onlarca adam ine ýaňy bir watandaşymyz ýazdy, türkmen ýigit. Küççümenli ýazdy. Birleşmeli, bilelikde aly birlikde hereket etmeli. Bolmasa her bir ýerde bolanyň bilen, her bir ýerden gyýranyň bilen ýeňşe barp bilen etap esas aýdytlaýjy etapda hemmeňiz bir ýerde birleşmeli, bilelikde hareket etmeli. Bir ýerde bolup ýekeje ýumruk bolup, bir ýumrukda ýykmaly. Ekip sebäbi liberty örenýärlikli tema täzirli görüş. Yüzlerce metod we dünýä politikasynda diktatora garşy görüşmek üçin ýöne bidenki has tapawutly gaty dogry. Öz ýagdaýyňa şonu kwaplaşdyrmaly. Liberty ömrüň uzak bolsun. Sowutsuzlyk, gorky, syýasy beperwalyk goýaşyňa meňdeşler. Faktorlarym gözüňde tutsak, has çylşyrymly ýol bu türkmen aganyň geçmeli ýoly. Gaty dogry. Inni ştaýdan bazat da liberty. Bir hadiýatdan çykarmaly. Adamzat taryhynyň hiç bir döwründe köpçülük bir ýurdun, bir halkyň ykbalyny çözmedik. Öňde barjylar, intelligensiýa, şular halkyň öňüni çekkenler, meseleni çözen. Gahrmanlar, özüni pida edenler, giýjegini işlenler, şolon ihrasyna mırak, şolon ilahi kanunlar, kadalar, teýgatyn kanunlary bilen sazlaşykly çeken zähmediniň gaýtargysy. Näde ol düşünme? Iň ösen medeniýetiniň döwründe de halk bu zatlara içkiň gyzyklanan goşulanlar. Her kimin öz bir bolup bilişi var. Ýadyňyza düşýän bolsa, geçen ýyl şol döwürlerde, ýalňyşmaýan bolsam, dekabr aýynda düýdýän Austriýan paýtagty ýene-de ýerleşen Türkmen inisiýatywasy adam hukuklary guramasynyň başlygy. Şol wagtyň özünde de Türkmenistanyň kronikasy, Kronika Türkmenistana neşriniň başlygy Farid Tupatully
Yaşlymyz ağamyz bilen söhbet edipdik. Şonu Farida näme diýdi? Bir ýurtda bir ýurdun hökümeti öz bolşuny, siýasatyny üýtgetmäge haçan mejbur bolýar. Haçan da diýdi? Şol halkyň ýaňyşmaýanlygyny 3-4% diýdimi? Ya 2% diýdimi? Hereket edip başlasa pikir edip görün. Derrew diýdi şol döwletler siýasatyny üýtgetmeli bolýar diýdi. Bu näme diýmek? Diýmek beýleki ýurtlardaky adamlar bizden üýtgeşik adamlar da 4 ayakly, 5 ayakly, 8 ayakly asmenokzat däl. Olaryň biz ýan adamlar. Men Germaniýada ýaşap görpýär, Şwesiýada da boldum, ýaşadym. Beýleki ýurtlarda geçip görýän, seredýän, synlaýan. Men iň köp synlaýan, men synçylyk görýän, synlamany. Şol adamlar şu düzgünlük sistemany nädip, gurupdyryp nädip saklaýar. Men şo gyzyklandyrýar. Şoň üçin men hemişe synlaýan, tejribe edinýän, tejribemi baýlaşdyrýan. Şoň üçin öňde barjylar küşde düşünýänler, küşt ýaly kellerini işlede bilýänler bileleşse garlynadyň gurrumy ýok. Halk bilen bilen gelýär. Halk sanykda halk käbro ýaşaplan aýdy şeýle. Ay bu halk şeýle, bu halk beýle, sada, bu halk nadan eýlebedi. Olar ýaly bolsa bu topar boş wada ananarda. Şoňa Türkmenistanyň oda ýakarda düňdörer da fire ýaly. Düňdörmede hiç kim. Diýmek, halkym boş däl, halkym bilýär bir zat. Türkmeniň adam bolmasa buňky efiri soň bir güne belledek bolmamy. Ýagdaýynyň gowlaşan wagtyna diýe. Men üçin men ýagdaýym ähmiýetli. Men üçin näçe sekund öň bir Türkmenistanyny, on näl, iň ýekije Türkmenistanyny otdan, duzokdan sypsa, ýalňyş ýollan gyzyna öwrülse, ýalňyş pikirden özüni gorasa, men üçin ulukan peýda. Tutuş halk üçin, adamlar üçin ulukan peýda. Şoň üçin men özüm gaýgadam. Men her sezim boldy. Galaksi Allah Taala'dan vatandaşlarymyza garyba halal aýly kosarlara şypa, benilikdäki we sergazdan çylypdakylara güýç kuwat dileýän täze ýyl bayramy 2024'te geçilenine bilece beller gayret eden doğru düşünün. Täze ýyl bayramy 2024'te diýe. Ýene 2 ýyl geçip bolýar. Liberty. Ağam şunun kunun üçün ve bir ay üçün, bir yarım yıl üçün maksat namalayın stratejiye gerek. Yönü men üçün gyzykly soraşy. Bir gurama açyp resmileşmek hukmanmy? Guramaçylygy resmileşmen gurak bolarmy? Bolar. İlk başta Liberty. Özüňi nişana aldyranlar. Häzir 5-nji nesil söwüş uçaklary, söwüş uçarlary, söwüş enjamlary öňürlüğe şolun beýleklerden aýratynlyklary näme? Özüni gizläp bilýän, özüni görkezmäp bilýän, haýsam bolsa bir enjam bilen özüni görkezmeýän aýratynlyga eýe. Şoň üçin şolar hüjümde, razvedkada maglumat antaw işlerine üstünlük görkezýärler. Strategiýa diýdim. Minha strategiýa, küç diýilýän, küç. Eger resmileşsem, özüňi gönü topun öňüne eltip goýan. O öňün biri bir zat diýip otur da topun içine salynýan top diýip. Şolar ýaly bolýar. Topun içine salynýan top bolýar. Şoň üçin ilki başta resmileşmäge gerek ýok.
Inha täze göreşmeň täze usuly, informasiýa göreşi. Şutaýdan hakykatlary aýdyp, hakykatlary ýaýradyp, hakykatlary paýlaşyp şutaýdan başlandy. Informasiýon göreş häzir birinji ýerde durýar. Informasiýon göreşde man seňem öz goşunyň bolmaly. Informasiýon göreş üçin biz informasiýon goşunymyzy taýýarlamaly. Gurulumyzy taýýarlamaly. Olam telewidenýe kanaly. Hemme zat taýyn. Ýöne gynadam şu korona, pandemiýa, şu bu hemme zat päs gelerdir. Gynadam bolam biziň nämämizden gawat gelişini. Liberty sebäbi ýat ýurtda resmiýetleşmek üçin daşary güýçleriň gollary gerek. Olaryň hökman şerti talap bolýar ýok. Liberty meniňe goşulanmak, sebäbi näme üçin goşulanmak? Dünýä siýasatyny döwletler göňükdirenok, korporasiýalar, pul bähwitleri, garakçylar, resmiýleşdirilen garakçylar, ýöň altyn gözleýänler, soň neft, gaz gözleýänler, inni bilemok näme gözleýänler. Ýani gözläp baýap bolurlar inni artykmas adamdan dünýäň köp ilatdyrlygyndan biraz beýnalyň dip eýdip her ýyl tanjymlar bilen adamlary köpçülikliň gyrmak isleýänler dolanýan siýasat var. Şoň üçin döwletleň olar ýaly nämesi ýok. Döwletler üçin bu diýsen diýen zatlaň gaty oňluk uşak işler. O derece bir döwleti ýa-da meselem Türkmenistanda bähwidi bolan ýa Türkmenistan bilen bile şol regionyny bähwidi bolan güýçleri, dünýä güýçleri, halkara güýçleri, döwlet diýen güýçleri diýen ýa oýunçylary buýunçalyk edip şolaň kuşt meýdançasyndaky göçümini üýtgedip, göçümine täsir edip biljek derejä gelende şonlar resmiýleşýär. Onuň sen resmiýleşenden soň ol adamlar derrew sana nimedenok teklip edenok, sen bize hyzmat et, on etmeni diýenok. Olar ýaly ýok. Ol näme diýen? Türkler ucuz edebiýat diýär. Bir näme daýy? Edebiýatyň iň gutoran görnüşinde. Bilýän bir sowatsuz nadanyň edebiýaty gürrüňi diýip bilýär näme üçin? Häki sanksiýa gasabyna gelýär. Her kim puluny girdiýsini ilki bilen gorumyň, soňum köpertmeň aladysynda. Şoň üçin gördü bakdy täze bir guramaçylyk döredildi, täze bir gurama döredildi. Bular hakykatdan hem kelledi işleýär, bular gaty zor. Bir zady üýtgedip Türkmenistana täsir edip biljek. Regiona da täsir edip biljek. Şo taýdaky kuş tahtasyndaky kuşlaryň ýerini üýtgedip biljek adamlar diýär. Şoňa göz ýetirenden soň sen bilen bir tanışýa, salam edýär. Näme üçin men muny aýdýan? Liberty. Biz öň sürgünli hökümet kurduk. Sürgünli hökümet kuran adamlar. Baryp Türkmenistana ýagdaý üýtgedip, wagtlança hökümeti halkyň öňüne çykarajak derejä ýetiren şoň äniňne, şäniňne, hemmejikmejigine gatnaşan, şonu eden adamlar biz. Men şoň üçin aýdýan. Biz muny praktika etdik. Başymyzdan geçirdik biz. Men şoň üçin aýdýan şu zatlary. Bu adamlar öňürtden bilen tanışýar. Seni teredide çekip tartyp görýär. Öz agram, bu adamyň agram bamy, agry bamy, kellesi işleýärmi? Ya öz duran ýerini ýakýarmy ýa ýurdy, regiony we gerek bolan dünýäni ýakyp bilýärmi? Diýip, seni goýup synlaýar. Gördü wagty guramaçylygymyz bar.
Onuň balay diýe, bulara diýe. Näçe asyrdan bäri, näçe wagtdan bäri şu regionlarda durmuşa geçirilip gelýän, geçirilip duran plança etaby galan proyektler bar diýe. Bu proyektlerde de biriň bähwidimiz bar diýe. Öz bähwidlerini açyk-açyk aýdýan biladym. Ondan kartlar açyp goýarlar öňüňde. Seredýärler, sen öňüňe kart açylyp goýlanmaly. Sen şondan baş çykaryp bilýärmi? Kelläň işleýärmi? Sen strategiýa oýunlaryna, göçümlerine öz bähwidini bir tarapdan, öz bähwidini, ilgüniň bähwidini, öz bähwidin diýende ilgüniň, öz döwletiň, ýurduň bähwidini gora. Olaňam göwnüne degmen. Olar bilenem duşman bolman. Bir zalatoy seredine diýilýär, altyn ortak bir orta nokot, peýdaly orta nokoty, orta ýoly tapmaňa sen ukyplymy dälmi? Şoňa göre diýerler. Sebäbi baý adamlar, pullar adamlar, dünýäň siýasatyna täsir edýän, dünýäň siýasatyny kesitleýän, dünýäň siýasatyny bölükdirýän adamlar hiç wagt samsyklar bilen, bu absurdistler bilen, aktristler bilen, bu bir ýerinden toslap tapýan sanksiýalar bilen, bular ýalakatlar bilen meşgul bolýan adamlar da. Oň gulaw asýan adamlarym da. Olara da akylly, kellesi işleýän adamlar gerek. Duşmanam bolsa diýe, duşmanam bolsa akylly bolsun diýe. Bulara akylly adamlar gerek. Şoň üçin bular adamyň beýniň, ukuyuň nemesi jan koýary bular. Şoň üçin bular dünýäni dolandyrýarlar. Dünýäni ýöne gelip ejetiniň kakasynyň ata babasynyň goýup giden mirasy bilen dolandyrýarlar. Kelle bilen dolandyrýarlar. Şoň üçin kelleli adamdyň bilseler, sen bilen salam edip pikir alyşyp başlaýarlar. Görýärler, bakýarlar. Akmak duşman, ýa-da bir akmak bir käbir nemelerimiz bar, köçede durup öz hyzmatyny ödürleýänler bar. Harydy hiç ýerde geçen o. Şolar ýalyk adam satýanlar, özüni satýan adam satýanlar bilen iş çeşmeň deregne kelleli adamlar bilen duşmanım bolsa, öz bähwidlerine garşy bolsa şol adamlaryň proyektleri, maksatlary ýene de şolar bilen iş çeşmeň saýlap alýarlar. Şoň üçin olar kelleli adamlar. Olar kelleli adamlara da ähmiýet berýärler. Şoň üçin bu işlere görüşe başladak, gowguramaçylyk ýola goýulsa, belli bir etaba geçilen soň hemme zat resmileşse, ýokman bir döwlet ýa korporasiýalar, global güýçler bize hyzmat edin diýer. Elbetde özüne hyzmat etjek, özüniň dinini etdirjek bolar, bu bir sewda. Bu bir oyun kuş. Eger sen edil olar ýaly güýçli bolmasaň, iňňalynyň kelläňi işledip umumy bähwitde birleşmeli, umumy bähwitde işleşmeli. İşleşmek diýmek olara hyzmat etmek däl. Bir topar ýurtlar, döwletler bar. Bu döwletler öz halkyny gowy eşeretli durmuşda ýaşadýarlar. Halk, öz halklarynyň hiç ýeri geljek gaýgysy ýok. Ama bular global güýçlere gedemçilik edýärlermi? Eden oklar ýa, şolaň hemme diýeni edýärlermi? Şolaň guly bolup, şolaň hyzmatkary bolýarlarmy? Şeýdi edýärlermi şu zatlar? Ýok. Kelläni işledip, gowy diplomatiýa, gowy strategiýa bilen edýärler. Şonu ýatdan çykarmalylar. Men näder elimden geldigimden şuňky efiri haýyş edenden islegine jogap bermeli bolýan. Sorap biz ýa hiç zat bilemzok diýe ýöne diktatorlara garşy nädip täsirli görüşmeli. Şonu düşünürseňiz diýe. Bolýa biz ýalňyşdyk. Bolýa biz ýalňyş adamlar bilen ýola çykdyk.
Bolýa. Hemme zady ýapýas, täzeden başlaýas. Bir näme etmeli? Diýip soraýar. Bir Türkmenistanyň içinden we daşardan nähili hakykatlar bar? Türkmenistanyň öz içindäki hakykat näme? Daşary ýurtlardaky hakykatlar näme? İlki bilen şonu öwrenmeli. Edil bir ýerik barjak bolsaň, sen bir ýerik çagaran bolsalar, sen barjak adresini bilmeli. Ya sen bir ýerik hat berjek bolsaň, ya birine bir sowgat pasilki berjek bolsaň, adresini bilmeli, dogrudan mi berjek ýaly. Görüşde de täsirli diktatorlyğa garşy hak, adalet, adam hukuklary, demokratiýa görüşiniň birinji şerti hakykaty bilmek. Ýurdun içinde näme bolup dur? Hakykat näme? Yalan näme? Bu dünýäde başga ýurtlardaky hakykatlar näme? Yalanlar näme? Şolary ilki bilen bilmeli we seljermeli. Kiminki dogry, kiminki dogry däl. Eger serjet bilmeseň hakykatlary, onu görüşüp bilmeýän. Seljermäni öwrenmeli. Seljermek üçin näme etmeli? Oýlanmaly. Yalan bilen hakykatyň arasynda galanmak üçin bir tarapynda, çepinde yalan, faňynda hakykat duranda, sen şolary düşünmedik wagtyň näme etmeli? Oýlanmaly. Oýlanmak üçin sen aklyň, aň düşünjeň, zihiniň sana haýsynyň dogrudygyny görkezýär. 2. Türkmenistanyň içindäki we dünýädäki hakykatlary nädip, nireden öwrenmeli? Diýip soraýar. Ýaşlar. Bolýa. Ýa aýtdyk, şu hakykatlar bulary nädip, nireden öwrenmeli? Diktatorlyğa garşy bolan Türkmenistandaky we dünýäniň beýlik ýerlerindäki hakykatlary öýderli ýagdaýda halkara guramalar, dünýäň halk köpçüligini ýetirip duran guramalar bar. Medpuat organlary bar. Fondlar bar, jemgyýetler bar. Nişriýatlar bar, kanallar bar, gazetler bar, websaytlar bar. Şolardan öwrenmeli. Soň bulardan öwrenenden soň, öwrenen esden zatlamy bir näçe tapawutly çeşmeden alyp deňeşdirip görmeli. Bir alýan maglumatyny, bir ýerden alýan maglumatyny esden zadyny iň azyndan 3, eger mümkin bolsa 5 tapawutly biri-birinden biri bilen ara baglanşyk bolmaýan 5 san çeşmeden tasdiklatmaly. Şonda hakykaty anyklasa bolýar. Haýsy hakykat bolsa, şonu alyp görüşde ulanmaly. Diktatorlyğa garşy täsirli görüşüň ýeketäk ýaragy hakykat. Diktatorlygyň uklaryny açyrýan ýeketäk zat, diktatorlygyň içinden göroglen atan, ýaýyndan atylan okýany parran geçýän näçe pilin içinden geçirdi okunýar. Şolar ýaly diktatorlygyň ukusyny açyrýan, diktatorlary nerwini etdirýän, diktatorlar buýunçalyk edýän, içini ýakýan, gaharyny getirýän, gorkuzýan, ýorganyň aşagyna dykyp, ýorganyň aşagyndan kellerini çykaryp ýatmaga mejbur edýän zat näme? Hakykat. Sizin diktatorlyğa garşy täsirli görüşde ýeketäk ýaraňyz bar bolan hakykat. Hakykat bolmasa, galanlaryň hiç bir peýdasy ýok. Munam gördükmi? Gördük. Türkmenistandaky diktatorlyk barıp ýatan gömük, tupoy, absurd, yalançy, kezzap, ogry, arlawçy, tökmekçi, jenaýatkar, näme diýseňiz diýin. Şoňa garşy edil diktatorlyk nähili zatlar edýän bolsa adamlarga garşy şo motivde bir zat etjek bolurlar, bolmady. Sebebi Allah Taala Allahy hazanyna ters, tebigatyň kanunlaryna ters.
Şoň üçin logika ýok. 3. Nämen hakykat? Nämen kesekin bäkwitine bolan yalan propagandadagyny nädip seljermeli diýe. Haw. Ne biz täze başlaýar, täzeden başlaýar. Ýöne biz nämen hakykatdyny, nämen yalan propagandadagyny nädip şoň ikisini diýe, şoň ara tapagyny görüp seljerip aýryp bilýär diýe. Şoň nädip etmeli diýip soraýar. Gatanta. Almy terminler alada hiç zada gerek yok. Men mümkün bollugundan sada dil ulanmak isteyen, sada dille gürlemek, sada dille düşünürmek isteyen. Şoň üçin käbir watandaşlar daryp gaharlanıp biler. Yaman sen bular ýalaky sadalaşdyrýarlar. Köçe gürrüň ýaly, köçe dili ýaly diýen diýse, aýyplaşma. Emme kişi düşünür ýaly bolsun diýip diýen. Bir zadyň haýsynyň hakykat, haýsynyň yalan propaganda. Ya kime inanmaly? Ya kime inanmalylar? Diýilen soragyň jogaby gaty ansat. Netijesine seredin. Näme hakykat, näme yalan propaganda? Kime inanmaly, kime inanmalylar? Şolaň edýän hereketleriniň, aýdýan sözleriniň netijesine, şolaň boluşlarynyň netijesine seredin. Şol netijesi de näme-nämedigini öz düşündirýär. Eger ilüniň bäkwitine, halkyň bäkwitine bolsa, şoňa ynanyň. Diýmek şol hakykat. Şo aýdylýan, edilýän zadyň peýdasy sana degýärmi? Gelip buruçy sana degýärmi? Degýän bolsa şol hakykat. Şoňa ynanmaly. Degmeýän bolsa ondan hakykatda onun sana peýdasy ýok. Ine şu ýöne köýje misallardan seljerip bilersiňiz. 4. Diktatorlyga garşy nädip täsirli göreşmeliliklerine haramda Berdimuhammedow bilen bilelikde ähli diktatorlar we olaryň yallaklary nämeden gorkýarlar? We olary iň köp näme bynjalyk edýär? Elbetde hakykat, ýan gaýdanmaýar. Şoň üçin hakykatlary aýradyp, has täsirli göreşip bolýar. Haramadalara garşy. Her kim öz gören eşden hakykatyny ejir çeken bolsa, çeken ejirlerini, baştan geçiren adalatsyzlygyny, haksızlygyny ýa-da özü hiç zat baştan geçirmedik, özüne hiç ziyan etmedik bolup biler. Ziyan verilen adamdan çeken ziyanyny, ykballaryny, şolaň ykballaryny, sebäbi adam ykballary. Bärde statistika hiç kim ananok, sebäbi olar ýaly ýurtlarda statistika anamdar däl. Adam ykballary esasy görkeziji. Siz şol adam ykballaryny bütün dünýä biler ýaly ýaýradyn. Şonda halkara gurumlaryň dünýä siýasatyna täsir edýän güýçlüň özüni çekip bilýär. Hakykatlar diýilende täsirli göreşde nämen gözüňde tutmaly? Birinji derejede hükman edil konstitusiýanyň birinji maddasy ýaly täsirli göreş, diktatorlyga garşy täsirli göreş diýilende göreşiň konstitusiýanyň, kanunyň, düýgüniň birinji maddasy siýasy tutsaglary ýatlap durmak, siýasy tutsaglary gollamak, siýasy tutsaklaryň hakyny talap etmek. Şolaň boşadylmagyny, azatlyga çykarylmagyny talap etmek. Birinji wezipemiz. Sebäbi bolar iň köp ejir çekken diktatorlygyň zulmatyna şol siýasy tutsaglar. Şolar ýaly ejir çekken hiç kim ýok. Birinji nowatda şolar ejir çekken. Şoň üçin birinji nowatda halat edilmeli, kömek edilmeli adamlar siýasy tutsaglar. Hemmemiziň elimizde telefon var.
Hemmemizde Google var. Google'un tercüme programması var. Haysi dille Google'yan bolsaňyz Twitter'de tweet diýilýär. Bir näçe soňra belli meçberde sözden ibarat tweet ýazýan, reşotka goýan Türkmenistan diýen bizdenam Türkmenistan bilen baglanşyk näme hakykat aýtmak isleýän bolsaň şol tweetde ýazýan goýberýän bütün dünýä. Iň täsirli ýollardan biri. Hiç zat ýazybilen bokmy? Ýazylýan zatlar paýlaş. Ýöne like basmaga gorkýan bolsaň. Sebäbi men görýän-de, sebäbi bu materiallary dürli sosial medialarda, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta, ondan ýene näme bar? Häzir tombalar we beýlekiler Odnoklassniki, şoluň hemmesinde paýlaşýar. Beğenýän, like goýan, käbir ýerde hiç ýok, käwat 3 ýaş adam, käwat 10 ýaş adam. Ýöne bolgusyz bir zady goýsaň, ha, hi-ha, bolgusyz bir zady goýsaň, derrew miňetçi. Beýnan tapda şular ýalaky ýagdaý. Şular ýalaky ýagdaýda bir zady etjek bolsaň, adamlara hakykati düşündirjek bolsaň, köpçülige hakykati düşündirjek bolsaň, adamlara diýmek ýalňyş bagyşlaň, kyn. Inni gellik iň esasy soragy. Göreneşden hakykatlaryny aýtmakdan ýa-da ýazmakdan gorkýan. Sebäbi diktatorlyň jellatlary internetde gyzyny tapar öýdýän. Sen ýyl mäkwitli göreşe goşýan goşandyňy ilki bilen diktatorlyk däl. Diktatorlyň şuwulçylarym da, işgärlerim de, hemme zatdan, hemme kişiden öňürde öz daş döwrüňdäki mankurtlar bilýär. We şolar gıýbat bilen howpsuzlyk işgärleriniň şuwulçylaryna ýa-da resmiýetlerine ýetirýärler. Ýurdun içinden bolsaň başga görürüm. O taýda da kynap satdan. Ýöne taşary ýurtdakylary ýyzarlap, hemmäňiz anonim ýagdaýda. Hemme hasaplaryňyz, profilleriniz, e-mailleriniz, zatlaryňyz hemmesi anonim. Kim nerden nädip tapsyn? Howpsuzlyk üçin hiç gaçan, hiç wagt asla öz ulanýan elektron enjamyny başga hiç kime bermeler. Dogonuňam bolsa, jana-jan dostuňam bolsa, ýasypdaş aýalyňam bolsa, öz ulanýan enjamyny hiç kime bermeli, ulandyrmaly däl. Ananmalam däl, ulandyrmalam däl. Şu adeçenni hakykat göreşini ymtylýanlygy ýa-da diňe gyzyklanma bildirýänligi üçin özü hem dogan garnaşlary batyşasyna alynýan, alyny diýen, haýwat atylýa diýilýän adamlar 190 ýaş götermi, 190 ýaş götermi. Anhaýan kıyaly. Ýannaky ýa-da töweregindäki mankurtlaň ätýaşly hereket etmeýänligi ýa dilini tutman gıýbat etýänligi sebäpli ýa-da şolaň siziň enjamlaryňyzy gulanyp oňa girip kilçerşän ýerlerinden gelýän troýan uýruklar, gyzarlanýan programmalar, viruslar sebäpli bolup bilýär. Başga görnüşde diktatorlyň özüniň howpsuzlyk işgärlerini daşary ýurtdaky her bir tesbirçini, daşary ýurtda
adalat, hakikat, halallık göreşinde diktatorlara karşı göreşen, layık koyan, ya şol videoları, materyalları, maglumatlar, hakikatlar paylaşan adamları ıýdarlap, şoň kimdigini bilmäge olarda ukuyup yok. Ukuyuplu adam yok bular ýaly. Bir, iki, gaty ummasyz pul gerek. Bulara näçe pul gerekdigini aýdanmagyň, bular birinji nowbatda şunu pikir etdi. Men o pulu alyp özüm, öz bähgidim, öz keypim üçin ulanyp biljek wagtym men näme üçin o puly daşary ýurtlardaky razvedka işleri üçin ulanmaly diýerler. Häzir diktatorlyň daşary ýurtlarda razvedka, kontrrazvedka işlerini edildiň hyýal edişiňiz ýaly, fantaziýaňyz, gorkuşuňyz ýaly alyp barmaga hiç ýeli mümkinçiligi ýok. Bir, iki, geregem ýok. Näme üçin? Sebäbi siziň ýanyňyzdaky, töwereňizdaky mankurtlar diktatorlyga, mehemesniklere, razvedkaçylara, şugulçylara hiç ýeli zähmet çekdirmän berip durlar, satyp durlar. Gapyny açyp görkezip durlar. İnternetden, enjamdan, hemme ýerden. Ondan olar näme üçin çykdaýjatsyň? Näme üçin kelläni ağartsyn? Öz açyk ýerleňizi ýapyň. Howpsuzlygyňyzy berkidin, göreliň näýli bolýar. Hiç kim andanmaň enjamyňyzy, hasaňyzy bermän. Ýagny olary diktatorlygyň howpsuzlyk işgärleri ýa-da şugulçylary tapmady. Kim tapadan bolsa? Anyklamady gaýtam, öz ýanyňyzdaky şol bir elektron enjamy, hasaby, kompýutery, telefony ulanýan nadanlar gapyny şolara açdy, ýa satdy, ýa-da dilini tutulmayan bir ýerde görledi. Şey dibem, siz satyrlyňyz. Bu platformalarda, efirlerde, ýaýlymlarda, sahipalarda, kanallarda edýän çykyşyňyz, tesbirleriniz sebäp däl. Bärden hiç kim anyklyk bilmeýär. Bärden sizi anyklajak bolsa, ilki bilen gelip men döwmeli. Men döwjek bolsalarym o tür yerleri gowja derlemeli. Gaty uly çykdaý etmeli. Onça puly olar hiç wagt bu işler üçin harjamaýar. Öz garam keypini harjaýar. Soğuya. Şonu ýanyňyzdan çykarma. 6. Diktatorlygyň sizi ýa-da tesirleriniň laýyk, gollaw we goşuntlaryňyz bilen daşary ýurtlardan tapmaga ne tehniki, ne de finans mümkinçiligi bar. Daşary ýurtlardaky aň işleri üçin ummasy serişde gerek. Diktatorlyk şeýle serişdäni öz jüýsüne sowanyny ýagşy görýär. Muňa päs gelýän olaryň doýmaz bolmaz haram nefsi we alatamdyk gömükligi absurdlygy. Şoň üçin hem şu wagt içinde şeýle alatamdyk, akmak, absurd diktatorlygyň garşysyna özlerinden hem has beter samsyklyk, absurd bilen çykylmadyk bolsady, biz häzir şu gurruňy Türkmenistanyň merkezi telewizioniýa kanalyndan edip oturan bolardyk. Hemmemiz häzir watanda başga işler bilen meşgul bolardyk. İşretde geljegi berkitmek, kepillik asyna almak işler bilen meşgul bolup bererdik. Diktatorlyga garşy diktatorlygyň öz häsiýeti ýaly. Diktatorlyga alternativ diktatorlyk döredip biljek kezzaplar, yalançylar, ogurlar, egriler bilen göreş bolan. Olar bilen häzirki diktatura garşy hereket etseňiz, häzirki diktator aýyrýaňyz, başga bir diktator getirýäňiz. 2-2-4 matematikada ýalňyş hasap ýok. Tebigatyň kanunyna ýalňyş anyk. Allah'ın ilahi hasabam ýalňyş anyk. Adamlar ýalňyş ýa.
Hayvanlarym ýalňyşanok. Hayvanlarym özüni gümsam birini sürüňe çeker ýaly etip belläňok. Özüni oňarmaýany özüne ýol başy, başlyk ýa özüne söz geçirjek bolýan biri hökmünde kabul edenok. Yani adamlar gynadym, nadanlyklar sebäpli özüni oňarmaýanlaram gahrman, şolardan gahrman ýatajak bolup. Haramdadan ýagşy da ýatajak bolup helak bolýar. 7. Şoň üçin hem diktatorlara garşy diňe özünden ökdü. Çıkıp görüşüp bolýanyny unutmaly. Diktator ýeňjek bolsaň özünden ökde bolmaly, şonda ýeňip bilýär. Özü ýaly ýurdu talap, halky talap. Men bu diktator ýeňerniýsen bilemok. Ýeňilerim kan. Ýeňäýäňde de bu diktatorlara alternativ bir diktatorlyk döredýär. Haramçylyk bilen haramçylyk netijesini alýar, halallyk ýok. Diktatorlyk ýaly absurd bilen hiç zat edip bolmajagyna göz ýetirildi. Häzir. We aňryan bilen maskara bolmay purdy. Şoň üçin mindi. Bu maskaraçylyklary. Şu ekranlara çıkanmaly. 8. Eger näme hakykat, näme yalan aratyp awdyny heljerip bilmeýän bolsaňyz, bu ýylgynmak bitli işleriň iň märkisi. YouTube kanalyna videolaryny like basmaga gorkýan bolsaňyz, onu başga tema saýlap alyň özüňize. Ýagny uğruňyzy üýtgediň, käriňizi üýtgediň. Başga da üýtgediň. Siyasata düşünme. Diplomat ýany. Küçtüň göçümini bilme, şoňa düşünme. Aktivistlik meýdançasyny hapalamaly, soraglar, jogaplar şondan ibaret. Indi men efiri ştaýda jemlejek Galaxy. Men rejime öterdara garşy däl, gaty görmän. Men ol güýçlüň ýanyna hiç kim. Her haçan atyňyzy oka bermän. Görüşmezden öň aramyzdaky şahlary, şuwulçylary tanamak zerur. Diktatoryň iň gowy ýaragy şolar. Şahlar, şuwulçylar. Dogry düşünin. Men ýanky aýdan maglumatlarymdan we biziň pikir alşyklarymyzdan şo taýda ünsün düşen bir zat bar. Ana şu şuwulçylar. Şol şuwulçylary täsirsiz ýagdaýa getirmeseňiz hiç zat edip bilmeýän keramet görkeseňiz tabagy ýok. Sebäbi düşman sen ýanynda. Düşman sen ulanýan kompýuteryň, telefonyň, elektron enjamyň içinde gapdalynda. Seni görüp, seni synap, seni göz astynda tutýar. Kontrol astynda tutýar. Senin hemme aýdynladyňy ýetirip dur. Balar ýaly pikir edip gör. Sen bir gala içinde goranjak bolýan ýöne galaň diwarlary iki jumruk edil şolar ýaly. Galaxy. Aramyzda lepbeçi şahken olaň toruny düşüp türmede baky çüýräňden iň mowzy san gowy eklençiňden ellenmelik diýen hakykat aýtsaňam adyň şah ýa-da rejimiň adamsy diýerler. Köpümiz düşünürden entek ýerdiýär. Gaty dogry hakykatlar aýdýan şolaň kezaplykda, absurdlukda mundan soňky ätçik 10-100 müň adamyny öňünden aýdýan bolan bu diýe agentdi. Ömründe agent görmedi adamlar. Agentin nämedigini düşünýär. Sanksiýaň nämedigini düşünýär.
galaksi vatandaşynyň köpüsinde näme ardyň bar diýsen, ol eýle bul beýle diýip bolmanyna 10 sany adam satdy. Ondan nädip kime ananjak? Gaty görmäliň, ilki bilen özümizi şolardan saplamak zerur. Gulçulukdan saplanmak üçin diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Galaksi ýene görüşýän çekdiýe Garajoğlan. Garajoğlan türkmen anlajan her biriňizi öz penatyna sakladyn. Her bir türkmeniň aýagyna tiken batmadyn. Döwlet janyň sag bolsun gardaşym, ömrüňe bereket. Darykma, ýuwaşşadan birleşeliň. Hatarymyzy berkideliň, eňiniňde bereliň. Görüş agdy bir bolup bolýar. Agdy bir bolup görüş. Agdy bir bolup görüşden netije alar. Logika, aň düşünje bilen, strategiýa bilen görüşden tiz wagtda täsirli görüş netije bolýar. Garajoğlan Katarda nere bolsa ýük ýerde galmaz diýe edip şolar ýaly. Şoň üçin şuňky ýaýlymyzy şu ýerde tamamlaýatmak onlar diktatorlyga garşy täsirli özüňi tutturman, ýydarlatman, belletmen, nädip görüşip bolýar, nädip görüşmeli. Şoň bilen maglumatly özara pikir alşyklaryň netijelerini, soraw jogaplary şuň dikkatyňyzy ýetirdik. Aýplaşman teziňmen bokurdamym erbetleşe. Şuň ýaşlyň aýşy bolardyň. Bir adama nipemiz, kömegimiz peýdama degse, armanymyz ýok diýip. Hafada boldy. Bokurdamda mardy. Setmedem gyryp bolsa tapam diýip. Biz görüşe dogam edýär. Ruhdan düşmeliler. Ruhdan düşmeliler. Küşçü düşünýän, küç diýaly strategiýa gurnap, oýun gurnap, guramaçylyk edip bilýän 10 sany adam diýdi. Ýanky illeşimden 6 sany bolsa bolýar, 2-2den 3 topar etjek bolarym diýe. Görýäňizmi? Bilen bilmeýäniň arasyndaky tapag. Bilen bilmeýän deň bolarmy? Umydymyz, arzumyz, isleýimiz watandaşlary nadanyň batgylygyndan, diktatorlygyň zulmündan, gyrgynçylygyndan, odundan, diktatorlyga alternativ öz diktatorlyklaryny, öz bakmaçylyklaryny döretjek bolýan türkmeni gul etjek bolýan toparlaň hereketlen, kezaplan, owrulaň, jümrülen, eňrilen, derdinden, odundan, tuzawundan ýekaja adamy alqalyp bildik diýmek. Biz çeken kynçylygymyz diýýär diýmek. Zähmetimiz aladamyz ýerine gowuşdy diýmek. Ata-babalarymyzyň el göterip eden ýagşy dowa dilekleri hasyl bolýar diýmek. Şoň üçin mähriban onlar. Ýagşy niýet ýarym döwlet. Ýagşy niýetiň bolsa eýem, sen döwletiň ýarsyny eýem. Diktatorlyga garşy täsirli görüşmek. Näme diýini öwrendiňiz, eşitdiňiz, dinlediňiz diýmek. Siz ýeňişiň ýarsyna eýe şu wagt. Ýarsy. Ýagşy niýet ýarym döwlet. Ýarym ýeňiş. Galan ýardan siziň gujur gaýratyňyza biperwaýlykdan, gorkudan, ürküden saplanyp geljek üçin, arnamyz üçin aýaga galjaňyza bagly. Şoň üçin biz hiç wagt ruhdan düşmedik. Biz hiç wagt watanymyzy, halkymyzy unutmadyk, unutmarys. Nirde bolsaň, nähili ýagdaýda bolsaň, hassa bolsaň, sezimizem gyrylsa,
Näme bolsa, hücum edilse, hayvata atylsa, näme edilsin, tapaw diyor. Biz hiç wagt boyun eğmedik, eğmez. Yekaca adam bolsa oğlum, iň soňunda sende başarız. Hakikat üçin, Türkmen halkynyň awra üçin hiç wagt janymyzy, hiç zadymyzy gaýgyrmaz. Sizem gaýgyrmasaňyz, Allahdan gaýtar. Döwlet alaşma bersen, şuňam ýaşlar höweslenip, dur topar ýaşlar höweslenip, hyjy bilen, höwes bilen gürleýärler-de, onuň şolaň sesiniň tonuny, hyjyny, gözüniň ýanyp durşuny, bir ýüzündäki nury, beden dilini görýäňde bara, onuň dikelýäňde bilýän. Şoň üçin, şunky maňa şu hassa halyma, şu gujur gaýraty beren, şol hyjyly halky üçin özüni, janyny pida etmäge taýýar ýöne nämäni, nähili dogry etmeligini bilmeýän ziýan ýok. Bilmezlik aýyp däl, soramazlyk, öwrenmezlik aýyp diýip, halkdan maslahat sorap, maslahata görä dogry görnüşde görüşip, gysga wagtda täsirli netije aljak. Diktatorlukdan gorkman gaýtam, diktatorlygy dogry metodlar bilen gorkuzjak, ürküjek ýaşlarymyza deger diýip, şolardan alan energiýam bilen şuňda da şu ýaýlymy dikkatiňize ýetirdim. Ses gowdal aýplaşma, awolun Karaçoğlu'nun tesviri we Ivan Grozny, şoň bilen jemleýän Mehribanlygyny, Azat Isakowa, azatlyk, wepa çopany, wepa Oral Muhammedowa, azatlyk. We bütün Türkmenistanyň siyasi tutsawlary azatlyk. 10-njy dekabrda bütün dünýä adam hukuklar gününi ýatlan belle. Adamlar, guramalar, ýurtlar, döwletler hemmäge degişli. Türkmenistanyň gyrgynçylyk, ýene türkmen halkynyň garşy edilen gyrgynçylyk däl, edilen gyrgynçylyk däl. Tutuş adamlardan garşy edilen jinayat. Eger siz hakykatdanam ähli umumy adamlar gymmatlygyna sarpa goýan bolsaňyz, ähli umumy adamlar gymmatlygyny goraýan bolsaňyz, Birleşen Milletler Guramasynyň ähli umumy jarnamasyna gol goýup, şo taýdaky şertleri kabul eden bolsaňyz, onda siz Türkmenistanyň gyrgynçylygy duruzmaga, gyrgynçylygyň öňüni almaga, Türkmenistanyň edenetdiligi toktatmaga siz borçly. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin Türkmenistanyň ähli urdu, gyrgynçylyga tedawar edilen, duçar edilen Türkmenistanyň watandaşlaryny diktatorlukdan, diktator Haramda Berdimuhammedowdan we ondan soň tagta çykjak Serdar Berdimuhammedowdan şolaň edýän jinayatlaryna şäriklerinden Türkmen halkyny, Türkmenistanyň halkyny, regionyň halkyny, bütün dünýäni şu koronavirusdan, elgenç virusdan, pandemiýadan, diktatorlyk pandemiýasyndan halat edin. Bu sizin insanlyk borjunuz. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Türkmenistanlara ýe çykyn. Türkmenistanyň hakykatlaryna düşünin. Seljerek